iyi verip şu yerden çıkan soğanları yani öz kodgaylamalı sana nağd pul gerek mi? Hova diýmeli nağd pulun hakkında kvitansiya gerek mi? Hova diýen ýaly ýok diýen ýaly jogaplara basmaly. Yine şondan sonra bankomatlaryň ýüzünde bir dem salam bar. Bolup bilse 2 sekund, 3 sekund wagtda ayrmak minus belgisi peýda bolýar hem de bankomatlar teknik sebäpleri görä size hizmet edip bilmezlik yazgı yazılıyor. Diyecek bolýarym öň adamlar gelenine bankomatyň ýanyna işleme gelennesine bankomatyň işlemeýärligini bilip gidýärler. Innurin sonra da ýene de boşga edýärler. Diýip yerli synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Aşgabatyň gyzgalanly söwda merkezlerindäki we bank şahamçalarynaky bankomatlarda näme sebäpden pulun ýokdugy we olaryň haçan işläp başlajakdygy barada halk köpçüligine resmi taýdan anyk maglumat berilmeýär. Emma howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny soran bir bank işäri Azatlyk radiosyna özleriniň bankomatlara pul goýmak işi bilen ara baglanşygynyň ýokdugyny, bu iş bilen bütünlei başga gulluklaryň meşgullanýandygyny aýdyp, bu barada maglumat bermekden saklandy. Şol bir wagtyň özünde käbir beýleki bank işärleri bankomatlarda pulun ýoklugynyň bir sebäbini soňky aýlarda daşary ýurt firmalarynda, kompaniýalarynda işleýän işärlere hem aýlyk haklarynyň türkmen manady berilip başlanmagy bilen düşünürdiler. Bundan olan aydaly bir ýyl senesi olan daşary ýurt firmalarynda işleýän adamlara on haýsy ýurdun raýatlygyna garamazdan, seretmezden Amerikan dollaryna aýlyk tölenýän eken. Ine şol Amerikan dollaryna aýlyk ýatyrylyp, häzirki döwürde türkmen manadynyň Merkez Bankda keskitlenen hümmetine görä, ýagny 3 manat 50 tengeden $1 hasap edip şol daşary ýurt firmalarynda işleýänlere de aýlyk manatdan berilýärmişin. Şu ýagdaýam ýurtda manat getmezçiligine, türkmen manadynyň gytçylygyny getiren sebäpleriň birimişin. Diýip yerli synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýeri gelenine ýatlasak, indi 4 ýyla golay wagtary Türkmenistanda döwlet idara kärhanalarynda işleýän we döwlet büdjetinden aýlyk alýan işärleriň aýlyk haklary olaryň şahsy plastik kartlaryna geçirilýär. Bu düzüne laýyklykda adamlar öz aýlyklarynyň plastik kartlara geçirilip geçirilmändigini hem diňe bankomatlaryň üstünden bilýärler. Şeýle-de adamlar öz alýan aýlyklaryny diňe bankomatlardan nagdlaşdyryp bilýärler. Bu ýagdaý bolsa gün güzeranyny aýlyk gündügine görä aýlayan adamlara yaramaz täsir etirýär. Sentýabryň aýlygy berilýän şu günlerde aýlyklaryny almak üçin bankomatlara barýan adamlar bolsa, lapy keç bolup ýylaryna gaýtmaly bolýarlar. Aýlygyny alyp bilmeýän adamlar öz tanış bilişlerinden karzyna pul alýarlar. Şeýdip aýlyklaryny alýança gün güzeranyny aýlajak bolýarlar diýip Amanmurat Bugaýew aýdýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda bankomatlaryň kadaly işlemeýändigi, olarda aglawa ýagdaýda pulun ýokdugy barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna dürli hat maglumatlar gelip goşýar. Adamlar käbir şäherlerde ýa-da etraplarda bankomatlaryň sanynyň azlygyndan we pul almak üçin onlarça kilometr söküp ýürüýte etrap merkezlerine gitmeli bolýandyklarynyň şikaýet edýärler. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi Aşgabatda şeker satylmaýar. Vilayetlerde azyk gymmatlyar atly maglumat bilen dowam etdirýäris. Bugünler Aşgabatyň dukanlaryny şeker tapdyrmaýar. Häzir paýtagtda Marynyň şeker diýip tanalýan Türkmenistanyň özünde öndürilýän we daşary ýurtlardan getirilýän şekerleriň hiç biri satuwda ýok. Paýtagtyň Howdan massivindäki Türkmenistanyň azyk senagaty döwlet birleşiginiň Türkmenabad dukanynyň söwdegäriniň beren maglumatyna görä 1 kilogram 3 manatdan satylýan yerli we 1 kilosy 3,5-4 manatdan daşary ýurtlardan getirilen şekerleriň üçinçiligi mundan 10 gün ozal kesilipdir.
Şol bir wagtda şekerleriň paýtagtyň dukanlarynyň tekçelerinden ýitirim bolmagynyň sebäpleri barada hiç gili maglumat berilmeýär. Bagtyarlyk etrap azyk sowda kärhanasynyň 48-nji dukanynyň sowdagary bu mesele dogrusyny özlerine hem düşündürüş berilmeýändigini aýtdy. Ýeri geleni aýtsak, şeker sowdasy bilen baglanyşykly bökdünçlükler mundan 3 ay töwereg öň ýüze çykyp başlady. Şol wagtda teke bazaryndaky basyrmanyň aşagyna satylýan şekere her adam başyny 2 kilogram möçörünü çäklendirmek ýerdildi. Edil häzirki ýagdaýda hem bolşýaly, häkimiýetler bu ädimleriň sebäpleri dogrusyny hiç ýyly maglumat bermediler. Şekeriň sowdadan aýrylmagynyň yerli ýaşaýjylara da yaramaz täsirini ýetirýändigi ünüsi çekýär. Käbir dukanlarda orsiýetden getirilen gant bar. Onuň yarım kilosy 4,5 manat. Munça pul berip, onu almaga ýagdaýymyz ýok diýip 40 ýaşlarynaky öý hojulukçy Aýgul daýda gurrun berdi. Şu aralykda Aşgabatyň dukanlarynyň tekçelerinden şeker bilen birlikde ahal ýagy hem ýitirim boldy. Ýokurda hem bellek geçişmi diýali, türkmen häkimiýetleri paýtagtda şeker bilen ýagyň dören ýetmezçiligi şeýledi. Bu ýagdaýlaryň sebäpleri dogrusyny ilat köpçüligini hiç hil maglumat bermeýärler. Azatlyk radiosynyň degişli resmiýleri çykyp maglumat almak synanyşy da netije bermedi. Paýtagtda käbir azyk önümleriniň tekçelerden ýitirim bolup başlamagy bilen birlikde ýurduň beýleki künjeklerinde iýmit önümleriniň bahasy tas 2 çemesi gymmatlady. Könürgönjüň bazarynyň mundan 5 ay ozul 23 manatdan satylýan günewakar ýagy häzir 41 manatdan satylýar. Aşgabatdan tapawutlukda bu ýerde şeker bar hem bolsa, onun bahasy ozul 3 manat bolsa, häzir ol 8 manada ýetdi. 5 ay öň 1 litri 2,5 manada satylan Türkmenistanda öndürilýän paýta ýagyny hem häzir 6 manat nırk kesýärler. Azatlyk radiosynyň daşuwzaky çeşmesi mekan täşlif adyklaryň nyrklarynyň gün saýyn artmagy yerli ýaşaýjylarda belli bir huwatyrlanmalary hem döredip başlandygyny ünsü çekýär. Huwatyrlanma hem gorky içinde. Köpli gorky arapy näme üçin beýle. Sıralda gorky bir zat soradan ikinci zat sorama gorkýan da bahadan gorkýan eşek bahandan. Daşuwly beýlek bir illeşimiziň biri miwe şuun bazara barıp alja haritlarynyň ýarsyny hem alyp bilmeýän gaýdanlygyny aýtdy. Edil şumat bazara gitip geldim, dogry ýagal bilmän gaýtdym. Gatty gymmat zatlary hemişeki wakadan däl. İjek zadymyzy ýitdilen zokdy, hemme zat gymmat. Aljak zadyny el ýeterli alyp bilen okýan, alyp bilmän gaýtdykan ýagymyzy alyp bilmedik. Ýag bolmasa akşamlyk atryp bolmaýan, haratarmasaň oturup bolmaýan. Çagalara bir zat bermeli etmän. Bize bolçuk goramzak 3 aýdan bäri. Ne aýlyk aldym, bir oturan adamlar var, ne zat arzan bolçukda ýaşap otyşdy oturan adamlar var. Biz 3 aýdan bäri hor ýaşaýar. Bolçuk goramzak, bolçuk gordyk diýen adamlaram ol prezidentden gorkaý diýen bolamasa. Sözümizin ahirine ýatlasak, 2017-nji ýylda Aşgabatda geçecek Aziýa oýunlaryna goýberilýän milliardlarça pul serişdileriniň fondunda ýurduň dürli künjeklerinde aýlyklaryň wagtyna berilmeýändigi, şeýle de durmuş we azyk haritlarynyň nyrhlarynyň ýokurlanmagy barada dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz Aşgabatda şeker gytçylygy welaýatlarda azyk nyrhlarynyň gymmatlamagy baradaky maglumaty dinlediňiz. Onuň bilen tanışdyran Hudaýberdi Hally. Gepleýär Azatlyk radiosy. Sun bize bir acı habar gelip gowuşdy. Belli türkmen şahyry Siraly Nurmurat 71 ýaşynyň içinde Stockholm şäherinde aradan çykdy. Ol halkara Kurt Tucholsky hem de halkara pen klub bayraklarynyň eýesidir. Ol 1945-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Bäherden etrawynyň börme owasynda dünýä inipdi. Şahyryň geçen ýoly bilen onuň egindisi ýazyjy Hudaýberdi Hally tanışdyrar. Büyük şahyr aradan çykdy. Bu türkmen edebiýaty üçin, türkmen medeniýeti üçin öwüzini dolup bolmajak bir ýetgi bolsa gerek. Sebäbi soňky ýyllarda aýratynam 90-njy ýyllardan başlap Şirali ýaly ýeti sözüni aýdyp bilen halkyň ulu söýgüsine münasip bolan şahyr bizde ören seýrek boldy.
umuman alanında Şirali Ali Batırgay açık sözlü, doğru pikirli şahirler mıdamada az olupdur. Onun dörücülüğü dürlü. Ol hikayede yazdı, goşgum yazdı, piyesede döröttü, tercümeler etti, poemada yazdı. Yönü şunun arasında yeketek bir tema, vatan teması, ilgün meselesi erş argaç ol geçti. Ol mıdama öz halkının ağısını ağladı. Öz halkının derdi bilen yanıp pişti. Biz şeyli ulu şahiri elden giderdik. Onu yine topraktan uzakta, katı alыс yerde yitirmeli olduk. Yatan yerin yağıtı olsun şahir. Aşgabatda ýazyjy Amanmurat Bugaýew Şirali'nin mirasy barada seýlediydi. Türkmenin merdoğlu, Türkmenin şahir oğlu, Şirali Nurmurad'ın dünyasının täzelerligi hakynda habar dinlemenden bir tutuş Türkmenistanlıların Türkmen halkının hak sözü, halal sözü hormat koyanlarının hemmesinin de bağrını tarıladı. Şirali hiç vaktim özüne yenillik bolacak, özüne behvit gelecek iş bilen meşgullanmalı. Şirali ömür boyu öz karabaşını iyi unutsun. Öz dağdan arkası polottan bili Türkmen halkına bahşedipti. Şol üçin bir ağaç haber bizim yüreğimizi tarıladı. Döne bir bizi koşuşturan zat Şirali kamillen kamil poeziya, goşgu eserlerini, kamillen kamil proza eserlerini döretti. Şirali'nin zâ cennetten bolsun, onun yersi, ömrün bolsa on döreden hakiki eserleri. Şirali'nin il yurdunu, Türkmen ilini söyüp, on ağzına ağlap, döreden eserler Şirali'nin yersi ömrünü uzak kıllar, juda kıllar, yüzyıllıkların devam eder. Bizden razı bol Şirali, zâin cennetten bolsun doğun. Indi söz nowutyny Şweçede ýaşaýan türkmen şahiri Ak Muhammed Welsapara berýäris. Şirali Nurmurat öz goşulary bilen, öz alyp barýan tutýan pozisiýasy bilen, durmuş ornu bilen diktaturan garşysyna göreşdi. Köp adamlar Türkmenistanyny diktaturan garşysyna alyp barýan göreşi Şiraliň goşularyny okap bildiler, öwrendiler, soň mazmunyny düşündiler. Şirali Nurmurat öz dörediciligi bilen, öz goşulary bilen şahir diýilen adamyň ýurt üçin, halk üçin nähil görüşip bilýändigini görkezdi. Oň üçin bir hükman eline baýda galyp köçede ılgap ýörmegiň hükman zerurlugynyň ýokdugyny ýöne şahir, ýazyjy, sunwat adamsy diýen adamlaryň öz dörediciligi bilen hem halk üçin görüşip bilýändigini, halk üçin köp işler bitirip bilýändigini görkezdi. Men şunki bir ýaş gününe Şirali Nurmurat'ın Türkmenistanyňky hem okuyucularına hem hostarlarına ilkinci nowatda öz gynanjymy bildirýär. Azatlyk radiosu şahiriň maskalasyna we çağalaryna gynanjyny bildirýär. Şu ýerde Şirali'nin goşgularynyň birini dikkatiňize ýetirýäris. Şöhret ýüregiň ömrüň öňünden, ömrüň holüňinden awry ýüregiň. Şöhret bilen awry çalyşy ornun adalet, hakikat kaydan dörühün. Aydılan avray bir kırkılın erkeç, bir sıpırdan anhat tutturmalı. Ol öyle baha keser öyle şöhrat kimin kara şaya sattırmalı. Şöhrada yetmegin müngir yolu var. Dine yeketektir avrayın yolu. Geç kergönni üyrün içindeğinden. Bolsun pek arzudan kursoğun dolu. Şöhrat kalan ya kimse der bile. Kimse onu satın alya der bilen. Kimse o yetiye yalvarıp dilep. Kim levini yalap, uyruğun bulap. Avrayı dağ başında mumiya kıvap. Red eyler günahı baydağı soğap. Kalansın aferin, yitirsin nelet senin. Dine senden sorulur cevap. Dik dur dağ başında, yayla sehrada. Pelin pes tut, kovuluşmuş şıhrada.
mukaddes zat yoktur imanın beter, onu bayrak edip depeňde götür. Gepleýär Azatlyk Radiosu, Habarlar gündüligi programmamyzy dinleýärsiňiz. Daşowuzlaryň atly ýürüýüşi garşylamak urunda geçirýän taýýarlyklary bardaky reportaj bilen men Merdan Sarif tanystyrýaryn. Şuunda Daşowuzyň büdjet işgärleri, Sultandyn mektep mugallimleri we lukmanlar çyýgly we sowuk giýjäni çölde geçirmek üçin ençe mesagatlyk ýola çykdylar. Aylyk alýan işgärleriň müňlerçesi ertir ýagny çarşynba güni Aziýa oýunlaryna gabatlap 500 günlük atly ýürüýüşe çykan atlylary garşylamak üçin Sargamyş kölüniň boýuna barmaly edildi. Her mektepden 15 mugallimy gatnaşmaly etdiler. Atlylar 12-nji oktýabrda ýerden geljeklerimiz. Bize galyň körpeçeleri, ýorgan düşeklerimizi alyp giýjäni şol ýerde geçirmegi tapşyrdylar. Diýip Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň 18-nji mektebiniň mugallimlerining biri gurrun berdi. Şol bir wagtda atlylaryň geljek sebitinde eýem ençime günden bäri döwlet edaralarynyň bagwanlary, garagullary we ustalary arasaçylyk işlerini geçirýärler. Atlylary garşylamak üçin geçiriljek dawaranyň taýýarlyk işlerine hususy ýük ulug eýelerini hem mejburi ýagdaýda çekendikleri aýdylýar. Häkim ýük ulugum bilen taýýarlyk işlerine gatnaşmasam emlak ýerimi elimden aljak diýip haýwadatdy. Diýip adynyň efirde tutulmagyny islemedik daşowuzlaryň biri Azatlyk Radiosuna gurrun berdi. Yeri gelende bellesek hususy ulug eýeleriniň hem taýýarlyk çärelerini çekilýändigi baradaky maglumaty daşowuzyň yerli resmilerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýatladyp geçdik mundan owal atlylaryň Daşowuz vilayatyna gelmegi münasibetli gurnulan dawara gatnaşdyrylanlar hem çäräniň geçmeli gününiň giýjesini çölüň içinde geçirmeli bolupdylar. Türkmenistanyň her vilayatynda 100 gün dowam edýän atly ýürüýüş Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 500 gün galmagy münasibetli şu ýylyň 5-nji maýynda başlanypdy. Atlylaryň geçýän uğru boýunça müňlerçe adamyň gatnaşmagynda soğun sagalanlar gurnalýar. Döwlet telewizionyasynda teatrlaşdyrylan sahnaly, milli libaslara giyinen ýaşulydyr ýaş kiçili, baýdaklary galgadyp duran müňlerçe adamly süjetleri görkezilýär. Ýürüýüş 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabrynda Aziýa oýunlarynyň açyljak gününde tamamlanar. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Azatlyk Radiosyny dinleýärsiňiz. Efirde habarlar gündeligi. Gepleşigi Awganistan bilen bagly dowam etdirýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruş barha möwjüýär. Welaýatyň 7 etrabynyň merkezine jeňçiler hüjum etdi. Türkmenistanyň iýerleýän elektrik togyň liniýasyna we sütünne de jeňçiler ýygyderli ziýan ýetirýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda hem jeňçiler hereket edýär. Welaýatyň ýerli geňeşiniň deputaty Seyit Abdulbaqy Haşimyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Gormaç etrabyny şu gün ertir, ýagny 11-nji oktýabrda jeňçiler basyp aldy. Etrabyň merkezinden Awgan güýçleri ýygyna çekilmäge mejbur boldy. Resmiler Gormaç Gaýsar ýolunyň ugrunda ýerleşen harby baza gelip pena aldy. Harby bazada jeňçiler hüjum edýär. Harby bazanyň daş töweregini jeňçiler gabawa aldy. Jeňçiler Awgan güýçleriniň kömek ýolundan kesdi. Gormaç etraby strategik nuktada ýerleşýär. Gormaç etraby Gunmatar Awganistan bilen Demirgazyk Awganistany birleşdirýär. Madar Harat şa ýoly hem trafik üçin ýapyldy. Faryab welaýatynyň territoriýasynda howpsuzlyk şertleri agyrlygynda galýar dep deputat belledi. Gormaçda merkezi albatta Tamir Gülsuwali ve kumandan emniye ve etrafındaki tepadaki pustlara hamasi sukut yiyip hamasi karargah kendak urdu milliga kelip jalaja buldular. Karargah
Kendak Urdu Milliyem muhasaraga karar topgan, Roy irtibatı Uluswali Qaysarga qat neçe joyda saraklarni eskavator ketirib qozibdilar, yo'llarni band qilibdilar, yo'llar tarafik iziga mas'ul va Uluswali G'urmoq hem strategikki Shohroy Herot mazorga qarar topgan, bularni qo'liga tushgan peylan. Faryab vilayetining 9 etrabi Türkmenistan bilen serhetleşer. Serhedin howpsuzlygy Awganistan tarapdan üpçün edilmeýär. Tutuş serhet ýaka jeňçileriň ýerçiligi diýandygyny deputat ma'lum etdi. Oňa görä narka kontrabandaçylarym jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edýär. Döwletabad etrabynyň ta Gormaç etrabyna çelli serhet ýakada Awgan hökümetiniň häkimiýeti ýok. Sarhadat Türkmenistan şu Uluswali Dawlatabaddan ta Gormaçgacha toliblarni qo'liga Orga hakimiyeti davlati yok, roy qochoqbarligi hamma narsa o'sha yerdan bo'ladi. Turkmanistonning sarhadatı toliblarni qo'liga. Necha qochoqbarligi Uluswali davlatoboddan shu ko'rdaydi, o'sha mintaqai sho'rdan saraklari bor. Shu yo'l hammasi tolibning qo'liga, ozod o'sha qochoqbarligi ham o'shaqdan bo'ladi. Turkmeniston Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayetining ilatynyň belli bölegini elektrik tok bilen öpçün edýär. Türkmenistan'dan gelen elektrik toğun linesine ve sütünne de jeňçiler izgederli zeper yetirýär. Deputatın aýdyşyça elektrik semini jeňçiler yine üzüpdir. Elektrik sütünni wayran edipdir. Qaramol etrafında hem jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasında çatışyk boldy. Uruşda polisiýa işgärleri helakçylyga uçrady. Çaknaşykda talep militarylarynyň ençemesi ölüpdir. Hüjümçiler Deştileyli atly çöllüge tarap ýa çekildi diýip deputat bildirdi. Elektrik barqini Faryab vilayatiga har haftada bir defa, iki defa kesadilar. Bir kun oldin kesilgan edi. Uluswali Qaramqo'lning urush bo'lgan, Qaramqo'ldan bo'lgan polislar rinjarini hadab qaror berib, polis shahid bo'lib, zaxmi bo'lib, so'ng yana toliblarni ham o'sha murdasi qolgan nechtasi yaralanib, pas qochib Dashtilayli tomoniga ketgan. Meymine şäheriniň goýunda da yerli yaraglylar bilen jeňçileriň arasynda atışygyň barýanyny deputat habar berdi. Uruşda vilayet geňeşiniň başlygynyň 2 doganam ölüpdir. Poştunköt etrabynyň Serhow atly sevtem jeňçileriň gabawynda galýar. Paýtagt Meymine şäherinde de jeňçiler wehim salýar. Howpsuzlyk şertlerini qadalaşdyrmak Awgan güýçlerine başartmaýar. Ýagdaý gitdigiçe yaramazlaşýar diýip deputat nagtady. Poştunkötga köp stratejik mantaqa bir haftadan beri toliblarning muhosarasiga qarar topgan edi. 30 nafar şahid zahmisi bor, hammasi ham niruhay mardumi edi. Rais Şoray vilayatining bir inagasi ham şahid bo'ldi, bir abasi ham şahid bo'ldi o'sha yerga kakasy. Maymana şäheriga yaqin gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Kabuldan Şaýmerdan Ulumrady. Gaderly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.